Bilet bar eken. Çang Maýa geldik. Gyzyl fanta aldym. 2 dollar zat bolýar günlügi. Meşhur ýere meňzeýär. Salam dostlar, gowmy ýagdaýlaryňyz? Şu wagt Bangkokdan Çang Maýa gitmek üçin zada mindim, awtobusa mindim. Awtobus görkezeýin şeýle. Bu Bangkokdaky awtobuslar düşünmedim. Akmasy ýok bolsa, ýagny şu ýokardaky klimalar ýok bolsa 8 bat, ondan soň ol baram bolsa 15-17 baht zada çykýar. Awtobusyň bahasy 17 baht eken. Düýn bir bilet tapypdym Çang Maýa. 270 bahta. Ondan soň bir dostuma aýtdym. Meň pulum bardy onda. Ony diýdim, iki, bir sagat öňünden, näçe sagat, iki-üç sagat öňünden aýtdym. Şuny ýaly, şony alaý diýdim, maňa geçiribilenok, Malaýziýada bolany üçin. Diýdim, şony maňa bilet alyp ber diýdim, bolýa diýdi. Soň ýazmady, ýazmady, ýene ýazmady. O iň soňunda üç-dört sagat geçdi. Zada seretdim, dynypdyr internetden alyş-beriş. Alla gara. Adama ýüz tutmaň ejem. Öz işiňizi bir zat edip özüňiz etjek boluň, ynanmaň. Ondan soň beýleki 12 gowa seretdim. Onda-da 324 diýip durdy. Ýagny ondanam tren station-yň özüne gidip alaryn diýip garaşdym. Internetden seretdim, hemme biletler dynypdyr. Intek biledem alamok. Tren stasionyna gidip barýan, belki aňyrda bardyr diýip. Görjek, eger bar bolsa bagtyma, ýogam bolsa bilemok näme etjegimi. Bu gün stasiona gidip garaşmaly, bilet ýok bolmagy gaty ahmal. Yzyma gaýtmaly birikgen goşun bilen. Galjak ýer tapmaly, zat etmeli. Bu suw nemänem pistolýadam ýanymda äkidip barýan. Eger çagalar çyksa şolara bererin diýip ýolda. Derdimi aýdyp otyrkam size biraz ýoly görkezeýin. Bangkok şäheri. Ýöne hiç ýerine-de gezmedim. Öýde wideo düzenledim, wideo montaž etdim. Gynansamam. Şolar ýaly birem bärde awtobuslar arzan. 5 manat ýaly zat. Näçe bolýar? Nol, nol 25, 25 sent bolýar. 50 sent bolýar, 25 sent bolýar, üýtgeýär. Şu aýdyşym ýaly şu ýokardaky şu näme şu klima bolsa, şu sowat sowadyjy klima diýýärler. Şol bolsa, kondisioner ýaly zat bolsa, gymmat. Ýok, atmosy açýan bolsa arzan. Ramzana bäriniň halkyna kän soramaly däl eken sebäbi size düşünenoklar ýalňyş düşünýärler soň ýalňyş ýer salyp berýärler ýaňy ýene gelip oturanlardan soraýan welin başga ýer görkezýär bar aňryk ýöre diýip görkezýärler men ýöräp ýörejek bolýan welin aňyrdan awtobusym gelip otyr bul awtobus geldim welin ondan soň seretdim biri mindi menem münjek bolup ýöredim welin gitdi göni ýagny bärdäki awtobuslar hiç hili ýagdaýda garaşanok ylgap münmeli gidip barýarka münüp ýetişmeli eken bul awtobuslara ondan soň ýaňy gidip barýar menem elimi galdyrdym dur dur diýip sebäbi bu gün uzak gün awtobusda ýalňyş eýläk beýläk gidenim üçin ylgap münmeliligini biraz ýüzsüzräk bolmalydygyny öwrendim. Gygyrdym, elimi galdyrym zat etdim, durdy. Şo taýda gygyryp durun welin, ýaňky oturanlar aýtýar, yzdaky anha yzdan gelýär, yzdan diýýär, başga awtobusy salgy berýärler, şoňa mündirjek bolýarlar onam. Menem bu durdy ony ylgap mündim muňa, şu taý gitýärmi, hawa gitýär, ondan soň. Mündim şeýdip, ýagny bärde awto, eger ýalňyşyp zat edip gelseňiz bärik awtobuslara ylgap münmeli, onam bilip goýuň. Awtobuslara kän turistler zatlar minenok, öz halky köplenç öz halky bilen gabatlaşjak bolsaňyz awtobusa zada miniň. Siz turistlerden saýlanyp öz aralaryna zadyna girseňiz her ýurtda hem biraz öz dillerini zatlaryny öwrenip başlarsyňyz zat edersiňiz. Men-ä şeýle görýän. Zada näme üçin gidip barýan Demirgazyga onam aýdyp geçeýin. Demirgazyga-da zat meýletinçi iş tapdym. Oň üçin gidip barýan. O taýda bir on gün ýaly bir zat işlejek. Çarkmaýdan 2 sagatlyk uzakda, obada bir ýerde oňa gitjek. O taýda on gün ýaly işläbem bir adasy bar Kopangan diýip, oň bilen zat etdim, gürleşdim. On bäşine olam bolýar diýdi. Ondan soň oňa gitjek. Şolar ýaly gitmek islän ýerlerimde meýletinçi bolup gitýän. Ýa şolam bolýar, hem pul çykanok, ýöne galjak ýeriňe zadyňa hem boş wagtyň bolýar aýlanmagyňa zada. Men-ä şolar ýaly etýän, pul kän çykmazlygy üçin. Işlemäne başlamakamam öňden bäri gitmek isleýän bir ýerim bardy, oňa gitjek bir gün. Poýzunam görkezerin. Poýuzda ýatakly oturjak ýer, oturyp gitmek, ýatyp gitmek zatlaram bar. Olar bahasy bar-a gymmatlaýar, ýöne gaty oturgyçlysy bar. Ýumşak oturyşlysy, onsoň ýatyp gitmeli. Üçüsiniňem bahasy aýry. Türkmenistanyň poýezdlary ýok. Gynansagam. La Türkmenistanyň poýezdlary gaty gowy, ýatyp arkaýyn gidip bolýar. Bangkogy gezibilmedim, başga wagt belki. Çünki Kopangandaky işimde beýleki ülke çenli işlejek. O taýda 20 gün zat işlemeli eken. Oň üçin hem dynç aljak adada. Pulumy ýygnajak indiki döwlede. Ha şu Ramjebit zat Tailandda iň arzan hem gaty ullakan zat market, supermarket. Gaty uly. Eger gelseňiz şundan alşweriş ediň. Şundan gaty arzan we ullakan seredäýiň-de ullugyna. Şundan şeýle. Hem arzan zatlary bir içine girseň gerek zadyňy tapyp bileňok ýöne gaty uly bolany üçin. Bolýa men öçüreýin dogry gitýäsmi oňa seredeýin ýene ýalňyş ýerlere äkidäýmesinler. Seredip kontrol edip durmasaň ýalňyş ýerigem gidäýýäň. We şu wagt soňunda Bangkok meni güldürdi diýeýin-de bilet bar eken näme bolsa gelenim gowy bolupdyr. 270-e bar eken düýnki öz satýan nemesinde-de 270-di şeýle. B-den gitýän eken ýöne uzak gün oturyp gitmeli. Zyýany ýok ertir otele baryp gowy edip ýataryn dynjymy alaryn. Wara ýok bolan bolsa yzyma gaýtmaly bolsam dostuma gaty erbet sögerdim. Walla näme bolsa bagtyma bar eken. Näme beýleki 12 gowda gymmat satylýar. Üstüne näçe goýýar? 50 50 baht zat goýýar. 50-den hem biraz 55 zat goýýar. Bärde bolsa 200 durlaýda 270-e berýär. We 10-30-a gitýär. Oňa çenli garaşmaly. 90 munt bar otlyň gelmegine. Şu taýda ruhany daýymyz bar. Aňyrda-da hemme kişiň zarýady dynypdyr. Zarýada goýupdyrlar. Menem belki gitmegim ahmal, şu taýk ýerleşmegim ahmal. Joralamyň arasyna. Towuk bilen bürünç alypdym, ony iýjek. Şu wagt ýüzüm gülýär, biledim bar, naharym bar. Gaty gowy. Bir bada gezýäňiz, gezip başlanyňyzdan soň, syýahatdan soň Iki zady alada etýäňiz. Iki sany nämäňiz bolýar, meseläňiz bolýar. Galjak ýer, biram iýmek üçin nahar. Şolary tapyp bilseňiz, size no adam ýok. La dünýäde diňe şo iki derdim bolsa diýseň. Naharymy görkezeýin, bürünç, bürünji on baht aldym, munam 20 baht, jemi 30 baht. Ýagny gowy, arzan. Meň pikirimçe hem doýurýar. Ýagny Tailandda gelseňiz kelläňiz aklyňyzda bolsun. Şular ýaly towuk satýan ýerler bolýar bürünç bilen. Şeýle. Seretseňiz ullakan. Ýagny aç galaryn diýip düşünmäň. Bärde-de bize bolar ýaly iýmitler bar. Bürünjem ullakan edip berýär 10 bahta. Şeýle köçede satýarlar ýöne bunu köçede satyp börenleri gezip gözläp tapmaly bolýaňyz. Şeýle. Bir gynandyrýan ýeri loşka almandyr. Ondan soň biram 7-Eleven-den çörek alýaňyz ýanyna. Menä restorana bir ýerik gitsem ýanyma çörek alyp gitýän. Şuny ýaly zadyň ýanyndan çörek iýerin ýaly. Şeýle çöregim bar. Azaldy 40 bahta alýadym şeýle. 3 sany 3 dilim zat iýýän hersinden her gezek doýurýar. Gelseňiz aç galaryn diýip düşünmäň. Ýollary bar aç galmazlygyň. Şu wagt poýeziň içine girdim otla ýerleşdim. Daşyndan şeýle görnüşi köne ýalak görünýär ýöne gaty gowy gitýär, gaty çalt gitýär. O ýerde-de ruhany daýylar bar. Käşgä biri meň ýanymda oturan bolsa-da, olar bilen gürrüň ederdim. Zyýany ýok. Şeýle içelim. Şu wagtlyk ýanym boş. Inşallah hiç kim gelmese ýatyp giderin. 13 sagat biraz kynrak boljak meň üçin. Ýöne arzan. Hemmäňize salam. Şu wagt Çang Maýa geldik. Sagat 12. Indi galjak ýerimi bron etmeli. Arzana bir hostel tapdym, ony bron etjek. Nädip gitmeli, onam bärlerde ýakyn bolsa ýöräp gitjek, ýogam bolsa duraryn. Hostelime ýerleşenimden soň o ýeri görkezerin size. Öýe çen 40 minut eken. Ýene-de ýöräp barýan ýene süýrenmäge dowam diýeýin-de. Grab çagyrsamam bolýardy-da, biraz şäheri göreýin hem ýöräýin diýdim. Belki diýdim, oňa berjek pulumy Seven Eleven-den ertirlik bir zatlar almaryn diýip düşündim. Onuň üçin şäheri biraz synlaýan hemem süýrenýän indi ýöremäge dowam etýän. Problema ýok meň üçin. Ýöremäni gowy görýän. Belki otostop çekerin bilemok. Gidip barýarkam şäher içinde durarlarmy? Ýöräp gelýärkäm şeýle derýa gabat geldim. Ýagny Garagum derýasy ýaly bir derýa. Çang Maýyň awtobuslary, köçeleri şeýle. Çang Maýda birinji günüm, ýagny Tailandyň demirgazygy. Bäri Tailanda görä arzan ýerleriň biri. Ýagny Tailand aslynda şeýle, günortada gymmat, ondan soň Ýokaryk dogry galyp başlaýaň, demirgazyga dogry arzanlaşyp başlaýar hemme zatlar. Mysal üçin, şu wagt gören hostelim näme 60 baht diýýär. Ýagny 70 lira zat bir günüňe. Ýöne garyşyk oda gynansagam. Sebäbi gelin-gyzlar üçin aýratyn odany gözledim. Tapyp bilmedim kän. Tapsamam gymmat çykdy. Ýagny onuň üçin garyşykda galmaly bolýar, mejbur. Näme diýseňem, garyşykda başga-da gyzlar bolýar, gyzlaram gelýär. Onuň üçin biraz arkaýynrak. Şu ýerde ýoluň ugrunda içmek üçin suw goýupdyrlar. Allah razy bolsun. Ýagny gaty gyzgyn sebäbi şeýle etýäň çykýar. Tailandça ýazypdyrlar. Google çevirden öwürdim. Tämiz içme suwy diýip ýazýar. Allah razy bolsun kim zat eden bolsa sebäbi ýolda ýöreýänler zat etýänler gaty gyzgyn. Onuň üçin gaty gowy sowap. Şeýle ýöräp barýarkam Wadatana gabat geldim. Şeýle owadan. Muny daşyndan görkezip gideýin size. Ha, bahasy bar eken. Wadytana-da pul etýärler gaharyma gelýär. Bilmedim maňa görä dogry däl ýaly gelýär çünki adamlar doga etmek üçin zat üçin barýar ýa-da belki turistlere şeýledir çünki doga etmäne baranok surata wideo çekmäne barýany üçin bolup biler. Ýöne owadan eken ýaman. Şeýle heýkelleriň, Buda heýkelleriň satylýan ýeri ýalňyşmasam. Şeýle. Bananlar 25. Free tea tasting. Mut çaý diýýär, barlap görüň diýýär. Içip görelim. Bokalymyz biraz ulurak ýöne. Ýene-de Allah razy bolsun. Nägitjegim. Halamadym. Beýlekisini barlap görýäs. Çaýlar nähili? Beýlekisini barlap görýäs. Hmm. Tea. Tamam, çaý diýýär. Başga zat aýtjamok. Hiç hili gowy däl-ow. Ýani sag boluň-da. Nähili tagam bar diýsem kam çaýyň tagamy ýok, nämäň tagamy bardygyny bilemok-da. Bular kofeçil eken, çaý kän tapyp bilmedim. Geljek bolsaňyz alyp gaýdyň. Sawadika. Näme bişirýänini aýtsyn bilmedim ýöne. Hä, biram näme sabadika gyzlar diýýär, salam diýmek. Ondan soň oglanlaram sabadika p p diýýär, soňunda p-ni aýtýar. Sag bol diýjek bolsaňam gyzlar kopynka, ondan soň oglanlaram kopynka, kopynkapmydy, aýnen kopynkap. P ile diýilýär oglanlaryňky. 17 mundum galdy ýadadym. Şeýle bir ýerik geldim. Ýagny. Geçip barýarkam ýoluň üstünde meşhur ýere meňzeýär, bilemok-da. Surata zada çekilýärler. Dynç alma arakesmesi berdim. Şeýle otyryn. Şu zadyň ýanynda. Nämedigini bilemok, ýalňyş aýtmaýyn. Şeýle. Galjak ýerimi nädip taýynlaýan öňünden ony aýtmak isledim. Belki bu wideomy başga aýdan wideolarymy görmän bilersiňiz oň üçin bu wideoda aýdyp geçeýin. Köplenç Agodadan zat etýän, bron etýän. Agoda bram booking nokta kom şol ikisinden bron etýän. Agoda biraz arzanrak bolýar bookinga görä. Ikisinem ýöne deňeşdirip görmeli şu wagtlarda Agoda arzan çykýar. Ikisini barlap görýän haýsy arzan bolsa şondan bron etýän. We käwagtam hani Malaýziýadaka zada gitýärdik baryp soraýardyk näçe diýip. Onda Bookingdenem arzanrak bolýardy. Ýöne bärde haýran galýan zatlarymyň biri barýan Agodada Bookingde mysal üçin 60 diýip dur o taýyp baryp soraýan olar aýtýar 100 diýýär. Ondan soň bu zatda uýgulamada programmada bunu görkezýär diýsem onda diýýär şondan bron edäý diýýärler. Ondan programmadan bron edip ondan soň girýäs. Ýagny nagt dälde internetden. Bangkokda köpüsini şolar ýaly etdim sebäbi barýan zat diýýär 190 diýýär ondan Zada seretýän programma seretýän 110 bolýa onda menem diýän häzir programmadan bron etjek onda garaşyň diýän şon ýaly etýän olam aklyňyzda bolsun eger bärlerik gelseňiz obşi günorta gündogar aziýa ýani günorta gündogar aziýa däl dünýäniň her ýerinde işleýän kalýan booking nokta kom agoda ikisindenem görüp bilersiňiz. Käwagt hosteliň özüne baryp töleg geçmek amatly bolýar, käwagt bolsa programmadan geçmek amatly bolýar, olary göz öňünde tutarsyňyz. Menem ýuwaş-ýuwaş ýöräýin, bir sekiz minut ýaly zadym galdy ýöreme, ýolum galdy. Şular ýaly. Dostlar, odama geldim, hostele. Näçe sany? Bir, iki, üç, dört, bäş, bu da barmy? Alty. Alty kişilik oda. Şeýle. Meň ýatagym bu. Balkony bar. Balkony bar eken. Gowy ýeri. Bu gapdalymyzda ybadathana bar göni. Bäriniň bahasy 60 baht, ýok. Agodaň tutumy bilen näme boldy? 71 baht doldy, ýagny TL-de 84 mi 80 TL bir zat bolýar. Dollarda-da bir 2 dollar zat bolýar günlügi. Meň pikirimçe gaty gowy ýöne ýatagyň ýanynda zat ýok, ýoga meňzeýär. Zarýada goýulýan ýoga meňzeýär. Gynansagam. Bu resepsiondaky gelneje gaty agressiw. Öz-ä iňlisçe bilenok. Bir zat diýýän welin, näme diýýänini düşünemok, bla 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 diýip bara hiç düşünişip bolanok bärdäkiler bilen. Hä, ýok işte. Diňe şol şu taýy goýmamkak. Görýänçi. Aý boldy zyýany ýok, 2 dollara bolýa. Belki halasam ertirem galaryn ýöne zarýad problem. Inem birazajyk suw suw içmänem seven eleven aýtdym. Sevenden mydama ýumurtga alýan, gaýnadylan ýumurtga şeýle 18 baht. Gapdalyndaky çörek gaty bişmedik, suw ýaly. Ony ýalňyşyp alaýmaň, bilmezdim eken. Şuny gowy, gowy bişen. Buram bu gün gyzyl fanta aldym. Men birinji gezek Malaýziýada görüpdim gyzyl fantany. Gaty erbet içesim geldi, şonuň üçin aldym. Hosteliň ýanynda şeýle bir neme bar eken, makina bar eken. Bu zat eken bir bir bagt berýäň welin neme işleýän eken. Şeýle bir litrmi iki litr bir bir buçuk litrlikden bir elli litrlikden iki sany doldurýan eken. Olam aýtdy sen matroçka al diýdi. Doldurarsyň diýdi bir wagta normalda elewende zatda elewenem ýakynja. Elewende zatda 13 zat. Bärde bolsa çüýşe bolsa matlaçkaň bolsa bir bagt iki sanysyny dolduryp bolýar. Walla mugt diýen ýaly we Kir ýuwulýan nämeleri bar eken, gaty arzan eken. Näçe diýýär? 30 diýýär, olam 10 diýýär. Ikisi bile 40 ýuwup guratmak. La arzan meň pikirimçe. Walla bärde ýuwduryp bilerin bilmedim. Gaty arzan çünki.